Magtymguly Pyragy. Magtymguly Pyragy bir nan getirdi. Bir gije ýatyrdym, şa Nagyşbendi, Keremi joş eýläp, bir nan getirdi. Sag elinde gülgün bada şeraby, Sol elinde täze bir ýan getirdi. Oýandym ukudan, galdym düýşümden, Haýran galdym diwananyň işinden. Badasyn noş eýläp, gitdim huşumdan, Gam dideden eşki girýan getirdi. Jan huzura geldi, gaýnap joşmadan. Ýüregim möwç urdy, dolup daşmadan, Bir yşarat boldy, aňa duşmadan, Pähm etmedim, janyna arman getirdi. Aňlamadym, boldum yşka hyrydar. Bilmedim, istedim dilberden didar. Yşk derdine düşdüm, galdym giriftar. Kimse bu dert üçin derman getirdi. Magtymguly turdum togap etmäge. Dil perman bermedi jogap etmäge. Yşk ähliniň halyn harap etmäge aklym alyp mesti haýran getirdi. Turgul diýdiler. Bir gije ýatyrdym tünüň ýarynda, Bir dört atly gelip, Turgul diýdiler. Habar birmis saňa pursat jaýynda, Şol ýerde ärler bar, görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç şol dört merdana, Köňlüm joşa geldi, başym gerdana, Şol wagtda bar idi iki diwana, Durma, oglan, anna bargyl diýdiler. Şol iki diwana tutdy golumdan, Alyban gitdiler, Durgan ýerimden bir yşarat boldy, anyň birinden, Seýranda baryban durgul diýdiler. Olturypdyk, geldi iki pirzada. Gözünden ýaş akar, dili dowada, Hu, hak! diýip çykdy alty pyýada. Adam indi geler, görgül diýdiler. Bir dört atly geldi. Bary sebzebaz. Asalary ýaşyl, aty teblebaz. Mejlis halkasyny gurmaň beýle az. Adam köpdür, ulug gurgul diýdiler. Daşdan çykdy, 60 atly gördüler. Muhammet diýip, tamam garşy ýördüler, Saglyk, salamatlyk bir-bir sordular. Durmaň, ulug jaýa ýörgül diýdiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranda şol jaýa baryp durdular. Tamam olturdylar, mejlis gurdular. Oglan maňa ara girgil diýdiler. Alydyr, diýdiler. Tutdy destimden. Bor ýa düşegimi aldy astymdan. Men bilmedim, bir zat guýdy üstümden. Ýolugan döwrandyr, sürgül, diýdiler. Haýdardan soradym, barça atly at. Hazreti Pygamber oldur, bolma ýat. Ol Selim hojadyr, ol Baba Zürýat, ol Weýsel Karadyr, bilgil diýdiler. Ol Bahawetdindir, Ol hem bir ärdir. Bir Zeňňi baba, ol-da namdardyr. Ol söýenşip duran dört çar ýardyr. Maksadyň ne bolsa, aýgyn, diýdiler. Şol wagtda duran iki şeýhi şat, Bu oglana pata beriň, diýdi. Sap. 124 müň enbiýa, ashab, barysy şolardyr, belgilidiler. Resulullah aýtdy, Ýa Şahymerdan, Eýa Selim hoja, ýa Baba Selman, Ebu Bekir Syddyk, ýa Omar, Osman, Bu gulunyň maksadyn bergil diýdiler. Selim Baba Selman buýurdy merde. Pyýalany tutup, saldylar derde. Gitdi akyl-huşum, ýatdym şol ýerde. Arşda ferişde ne bar, görgül diýdiler. Ýel boldum, ýüwürdim ýeriň damaryna, Nazarym tokundy arşyň kemerine, Jebrut äleminde jelil syryna Gelip özüň garap görgül diýdiler. Näge hyýal etsem, elim ýetirdim. Kaýda baksam, oňa nazar ýetirdim. Bu hal ile men parahat ýatyrdym. Ýüzüme tüýkürip, Tur, gul diýdiler. Resulullah aýtdy, Ashaplar, ýörüň! Oglany uzadyň, bir pata beriň. Buýurdy dört atla, eltip tabşyryň. Getirgen jaýyňda goýgul diýdiler. Turup Magtymguly gözün açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hyra nerdek Ak köpükler saçypdyr. Oglan, Alla ýaryň, bargyl diýdiler. Sataşdym. Säher wagty seýran edip gezerkäm, Ajap menzil, ajap jaýa sataşdym. Ugrun bilmeý ýoldan ýola azarkam, Hup mekana, hup saraýa sataşdym. Ussasyz işlenen, kirişsiz gatylan, gymmatsyz satylan, elsiz tutulan, gol degmeý çekilen, oksuz atylan, çillesiz gurulan ýaýa sataşdym. Niçe dostlar bilen seýranda eken, Hatardan azaşdym, kerwende eken. Jandan umyt üzüp haýranda eken, Ýyldyzdan ýol ýasap, Aýa sataşdym. Köňlüm gitdi dostlar içen şerbetde, Olar ýüz sapada, men müň hasratda. Aýrylyp nalada galdym gurbatda. Çeşmeden suw isläp, çaýa sataşdym. Ne tende kuwwat bar, ne içde jan bar. Bu işde ne sud bar, bilmem, zyýan bar. Ne hasap, ne hesip, ne belli san bar, Kişi bilmez, bir söwdaýa sataşdym. Başa baglap, diwan alyp kemendin, Segredip ýetişdim, yşka semendim. Al şeraba, el uzatdym emendim, Dursun içmişler, laýa sataşdym. Magtymguly diýrler meniň adymy, Älem elin çoýar, görse odumy. Eý ýaranlar, kime diýem dadymy, Başym çykmaz, ne gowgaýa sataşdym. Magtymguly Pyragy, Oýan diýdiler. Ýatyberdim gamda, geldi erenler. Turgul ha ýeriňden, oýan diýdiler. Gözüm açyp gördüm jümle jahany, Şol durany Şahymerdan diýdiler. Erenler jem bolup, bazar etdiler. Mynapyklar turup, heder etdiler. Aly babam bize nazar etdiler. Bir käse meý berip, iç, gan diýdiler. Oýanyp gaflatdan açdym gözümi. Erenler paýyna sürtdüm ýüzümi. Okatdylar, hak sözledim sözümi. 80 müň kelamy beýan diýdiler. Erenler jem bolup, mundan göçdüler. Syrat köprüsinden bir-bir geçdiler. Ol howzy-köwserden şerap içdiler, içen şahbazlary soltan diýdiler. Dilde umydym köp durur şol duran ýolda. Bäş wagt namazyňy Oka her günde ahyr ýet ýoldaşyň iman diýdiler. Magtymguly Pyragy Eýýamy gördüm. Şükür Haka, biz hem bu ýola düşdük. Geçirdim, birniçe eýýamy gördüm, Magfyretniň derýasyna ulaşdyk, Aryflar sürerler, ýüzgämi gördüm. Hydyr seýran eder gudrat älemin, Musa okyr hakykatyň kelamyn, Ýedi gün almamyş Taňry salamyn, Kutbul-Aktab atly betnamy gördüm. Täze taban olan ömrüň çyragy. Gyş hazany degse, gögermez bagy. Göz eýläp garşyda birniçe saky, Her biri oýnadar ýüz jamy gördüm. Ýygladym, ýykyldym, tutdum elini. Tört peşwasy bilen Hezret Alyny, Sanjar han, Selim şa, Ýedi welini bir säherde onki. Süleýmany gördüm, ýatyr eýwanda. Birniçe gaýyplar jem olmuş anda. Gulzum derýasynda, düýpsüz ummanda. Aly hatam salan lejamy gördüm. Karun bu dünýäni aldy mal bilen. Iblis asy boldy, gelmez ýol bilen. Namangah şährinde batyr Zal bilen döw bilen jeň salan Rüstemi gördüm. Magtymguly, perman boldy Alladan. Ýere inip geldi, arşy agladan Jebraýyl getirmiş ulug dergahdan Muhammede inen kelamy gördüm. Magtymguly Pyragy, Mar çykar. Eý, ýaranlar, ahyr zaman bolanda, Bäş kişi diýip, haraş atly mar çykar, Munda ýaman ýolda gezen gardaşlar, Magşar güni anna ýer dar çykar. Baldandyr, süýtdendir, akan bulagy, Mü'minleriň gyraw bolar ulagy, Ýäjüç-mäjüt ýere düşer gulagy, Dostum, beýle nyşanaly har çykar. Dünýä bilen dinlerini bozanlar, Gybat sözläp, ýalan, günä düzenler, Nämähreme nazar salyp gezenler, Munda gözli bolsa, onda kör çykar. Kapyrlaryň daşlar iner serinden. Aly Hatam çykmaz jennet töründen. Waý ymmatym diýip turur ýerinden. Magşar güni Resul atly är çykar. Magtymguly, bu ýollardan çykmagyl, Düzülgen rawatdyr, diniň ýykmagyl, Üzülmez töhmedi boýna dakmagyl, Haka dogry gelen, belki, şir çykar. Magtymguly Pyragy, Ahyrzamana. Köňlüm aýdar, dostlar, eýläýin beýan. Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana, Dünýä üçin şerigatny taşlaban, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Mollalar ylmyna etmedi amal. Şerigat işine eýlemeý jedel, Pälimiz bozulyp, köpeldi kesel, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Müftüler mal alyp, rowaýat berer, Nähak pulny alar, hakny köýdürer, Pälleri bozulyp, pisat köpeler, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Reýs bolan paýakiden pul alar. Bermese boýnuna gyl arkan salar, günäler köpeler, şerigat galar, bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Işanlary ryýa aýlar namazyn, gaflatda ötürer gyş bile ýazyn, ýalan sözläp ilden alar nyýazyn, bilmenem Ýakynmy ahyrzamana? Sopular nebs üçin mele don geýip, Şübheli tagamny halal diýip iýip, Şeýtan pygle berlen keramat diýip, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana? Şyh bolanlar nezr üstünde uruşyp, Bir pul üçin zen perzendi sögüşip, Öwlüýä gapysynda mundaw boluşyp, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Hojalar fahr eder asly zatyny, Kyýam Ysametdin goýup adyny, Pylan kes hoja diýip hem öwladyny, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Kethuda bolanlar dogry sözlemez. Para alar, leýkin hakny gözlemez, Nähak güwä bolar, dawa düzlemez. Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Baýlarda galmady haýry-sahawat. Dünýä diýip gezerler, bolmaý parahat, Garyplar baýlardan görmez kipaýat, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Ogly hoşroý bolsa, ederlermiş şat. Göýäki döwleti bolandyr zyýat, Gün-günden jahanda köpeldi pisat, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Gyz juwanda ýokdur haýadan eser, Ýigitler gyz bile oýnaýyp gezer, Ýaman iş köpelgi Gün-günden beter, bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Zamana işleri ýaman bolupdyr. Jahan içre pisat işler dolupdyr, Pälimiz gidiban, reňler solupdyr, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Baýlar zekat bermeý, bolupdyr süýthor, Il içinde köpelipdir husythor, Ömür ötüp, gaflata bolupmyz magrur, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Günäler köp bolup, egsildi sogap, Gorkar men, bu jahan bolmagoý harap, Kesp edip satarlar arag-u şerap, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Magtymguly, munça kylmak hekaýat. Akyllara şaýat bolgaý kipaýat. Dünýäniň işine ýokdur nihaýat, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Magtymguly Pyragy, Ýaýlary bardyr. Gonar mundan, aňlamazlar göçerler. Kirşsiz gurulan ýaýlary bardyr. Ýakasyz, eteksiz bir don biçerler, Işiksiz, tüýnüksiz öýleri bardyr. Ahyrýet öýüne eltip salarlar, Hak rahmet etsin diýip, doga kylarlar, Men Rabbyň diýip, müňkür, nekir gelerler, Jogabyn bermeseň, waýlary bardyr. Etmişiň köp bolsa, ýer seni gysar. Süňňüň lerzan urar, ýüregiň towsar. Sagyňdan, soluňdan ot, ýalyn öser. Binamazyň şundeý öýleri bardyr. Esfele safilin aňa derkardyr. Şeýtan anyň üçin köp medetkärdir. Jähennem diýen bir dowzahy bardyr, gyýbatkeşiň anda jaýlary bardyr. Niçe gündür haramylyk yzlaýyr, tapabilse pynhan ýerde gizleýir, Ogry güňdür, mal eýesi sözleýir, Sijjin weýl atly jaýlary bardyr. Göre bilmez gardaşyny, ilini, Geçe bilmez anna syrat ýoluny, Tamşana-tamşana çeýnär tilini, Ferda kyýamatda waýlary bardyr. Bismilla diýip okyp, Kurany Ýasin, Köňlüňden çykarma Hakyň senasyn, Magtymguly, Hak geçirgeý günäsin, Jennetil Mäwa dek jaýlary bardyr. Ahyrzaman geler. Eý ýaranlar, musulmanlar! Bir gün ahyrzaman geler. Kuhy Kap dagyndan aşyp, Dejjal ol dem rowan geler. Uşbu dünýäden geçenler, Hakyň şerabyn içenler, Atasyga ýaş beçeler, Suw göterip, rowan geler. Hudaýymnyň rahmeti diýip, Hak buýrugyn kylmady diýip, Säher Hudaga ýyglaň diýip, Sekiz behişt huwan geler. Ymmatlara şefgaty diýip, Muhammediň ymmaty diýip, Uçma içre giriňler diýip, Hudaýymdan perman geler. Jahandan ötdi ne janlar, Munda kylyp haýyr-ihsanlar, Eý, ýaranlar, musulmanlar, Anna tagty-rowan geler. Magtymguly, haýrat etseň, Garyplar göwnüni alsaň, Pul syratdan ötenden soň, Munda bergen gurban geler. Magtymguly Pyragy, Döndi döwür ýamana. Eý, agalar, aglar men, Geldi, geçdi zamana, Ýagşy gadyr bilinmeý, Döndi döwür ýamana. Ýaman aldy jahany, Dönmez tili imana. Köp pakyrlar aglaşyp, Geler andan amana, Istär bar az wagtdan, Derhem bola zamana. Ne sapaly günmüşdik, Deň-duş bile baş goşman. Başyň gara bilmediň, Ne dost bildiň, ne duşman. Eý, ýaranlar, sud etmez, Imd etseň müň puşman, Dünýäsine dolaşman, Ogul-gyza bulaşman, Ne hözirli günmüşdik, Bolup gitsek diwana. Düşmegin ham hyýala, Dünýä gelen ölmezler. Gelen geçer dünýäden, Biri aman galmazlar. Janlar çekip çagyrsaň, Dogry ýola gelmezler. Her ne bolsa ýutarlar, Halal, haram bilmezler. Diýrler, Hakdyr Muhammet. Uýupdyrmys Kurana. Döwran, niçik döwran sen, Garyp aglar, il dyňmaz. Zulmy artar zalymyň, Hiç köňlüne rähim inmez. Jahany ýakdy gitdi, Ýamanyň ody sönmez. Bir Muhammet hatyrna, Ýer ýarylmaz, gök inmez. Çarh guwanar bu işe. Bolmaz ahyr zamana. Gapyl galdym, ýaranlar, Öz-özümden rişdim ýok. Hakdan gaýry hiç ýerde Penahym ýok, puşdum ýok. Pikir bahryna girdim, Ýelkenim ýok, kişdim ýok. Magtymguly, men mundan Çykar ýagly deşdim ýok. Elim bersem tutan ýok, düşdüm düýpsüz ummana. Magtymguly Pyragy. Magtymguly Pyragy. Bir nan getirdi. Bir gije ýatyrdym. Şa Nagyşbendi. Keremi joş eýläp, bir nan getirdi. Sag elinde gülgün bada şeraby, sol elinde täze bir ýan getirdi. Oýandym ukudan, galdym düýşümden. Haýran galdym diwananyň işinden. Badasyn noş eýläp, gitdim huşumdan, Gam dideden eşki girýan getirdi. Jan huzura geldi, gaýnap joşmadan. Ýüregim möwç urdy, dolup daşmadan, Bir şarat boldy, Aňa duşmadan pähm etmedim, janyna arman getirdi. Aňlamadym, boldum yşka hyrydar. Bilmedim, istedim dilberden didar. Yşk derdine düşdüm, galdym giriftar. Kimse bu dert üçin derman getirdi. Magtymguly turdum togap etmäge. Dil perman bermedi jogap etmäge. Yşk ähliniň halyn harap etmäge aklym alyp mesti haýran getirdi. Turgul diýdiler. Bir gije ýatyrdym tünüň ýarynda, Bir dört atly gelip, Turgul diýdiler. Habar birmis saňa pursat jaýynda, Şol ýerde ärler bar. Görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç şol dört merdana. Köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Şol wagtda bar idi iki diwana, Durma, oglan, anna bargyl diýdiler. Şol iki diwana tutdy golumdan. Alyban gitdiler durgan ýerimden, Bir yşarat boldy anyň birinden, Seýranda baryban Durgul diýdiler. Olturypdyk, geldi iki pirzada. Gözünden ýaş akar, dili dowada. Hu, hak! diýip çykdy alty pyýada. Adam indi geler, görgül diýdiler. Bir dört atly geldi. Bar sebzebaz, asalar ýaşyl, aty teblebaz. Mejlis halkasyny gurmaň beýle az, adam köpdür, ulug gurgul diýdiler. Daşdan çykdy, 60 atly gördüler. Muhammet diýip, tamam garşy ýördüler. Saglyk, salamatlyk bir-bir sordular. Durmaň, ulug jaýa ýörgül diýdiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranda şol jaýa Baryp durdular. Tamam olturdylar, mejlis gurdular. Oglan maňa ara girgil diýdiler. Alydyr diýdiler. Tutdy destimden. Bor ýa düşegimi aldy astymdan. Men bilmedim, bir zat guýdy üstümden. Ýolugan döwrandyr. Sürgül! diýdiler. Haýdardan soradym, barça atba-at. Hazreti Pygamber oldur, bolma ýat. Ol Selim hojadyr, ol Baba zürýat. Ol Weýselkaradyr, bilgil diýdiler. Ol Bahawetdindir, ol hem bir ärdir, Bir Zeňňi baba, ol-da namdardyr, Ol söýenşip duran dört çaryýardyr, Maksadyň ne bolsa, aýgyn. Diýdiler. Şol wagtda duran iki şeýhi şap, Bu oglana pata beriň! diýdi. Sap. 124 müň enbiýa, ashap, barysy şolardyr. Belgilidiler. Resulullah aýtdy, Ýa Şahymerdan, Eýa Selim hoja, ýa Baba Selman, Ebu Bekir Syddyk, ýa Omar, Osman, bu gulunyň maksadyn bergil diýdiler. Selim Baba Selman buýurdy merde. Pyýalany tutup, saldylar derde, Gitdi akyl-huşum, ýatdym şol ýerde, Arşda ferişde ne bar, görgül diýdiler. Ýel boldum, ýüwürdim ýeriň damarna, Nazarym tokundy Arşyň kemerne, Jebrut äleminde jelil syryna Gelip özüň garap görgül diýdiler. Näge hyýal etsem, elim ýetirdim, Kaýda baksam, oňa nazar ýetirdim, Bu hal ile men parahat ýatyrdym, Ýüzüme tüýkürip, Tur, gul diýdiler. Resulullah aýtdy. Ashaplar ýörüň, oglany uzadyň, bir pata beriň. Buýurdy dört atla, eltip tabşyryň, getirgen jaýyňda goýgul diýdiler. Turup Magtymguly gözün açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hyra nerdek ak köpükler saçypdyr. Oglan Alla ýaryň bargyl diýdiler. Sataşdym. Säher wagty seýran edip gezerkäm, Ajap menzil, ajap jaýa sataşdym. Ugrun bilmeý ýoldan ýola azarkam, Hup mekana, hup saraýa sataşdym. Ussasyz işlenen, kirişsiz gatylan, gymmatsyz satylan, elsiz tutulan, gol degmeý çekilen, oksuz atylan, çillesiz gurulan ýaýa sataşdym. Niçe dostlar bilen seýranda eken, Hatardan azaşdym, kerwende eken. Jandan umyt üzüp haýranda eken, Ýyldyzdan ýol ýasap, Aýa sataşdym. Köňlüm gitdi dostlar içen şerbetde, Olar ýüz sapada, men müň hasratda. Aýrylyp nalada galdym gurbatda. Çeşmeden suw isläp, çaýa sataşdym. Ne tende kuwwat bar, ne içde jan bar. Bu işde ne sud bar, bilmem, zyýan bar. Ne hasap, ne hesip, ne belli san bar, kişi bilmez. Bir söwdaýa sataşdym. Başa baglap, diwan alyp kemendin, Segredip ýetişdim, yşka semendim. Al şeraba, el uzatdym emendim, Dursun içmişler, laýa sataşdym. Magtymguly diýrler meniň adymy, Älem elin çoýar, görse odumy. Eý ýaranlar, kime diýem dadymy? Başym çykmaz, ne gowgaýa sataşdym. Magtymguly Pyragy, Oýan diýdiler. Ýatyberdim gamda, geldi erenler. Turgul ha ýeriňden, oýan diýdiler. Gözüm açyp gördüm jümle jahany, Şol durany Şahymerdan diýdiler. Erenler jem bolup, bazar etdiler. Mynapyklar turup, heder etdiler. Aly babam bize nazar etdiler. Bir käse meý berip, iç, gan diýdiler. Oýanyp gaflatdan açdym gözümi. Erenler paýyna sürtdüm ýüzümi. Okatdylar, hak sözledim sözümi. 80 müň kelamy beýan diýdiler. Erenler jem bolup, mundan göçdüler. Syrat köprüsinden. Bir-bir geçdiler. Ol howzy-köwserden şerap içdiler, Içen şahbazlary soltan diýdiler. Magtymguly, sözle, bu şirin dille, Umydym köp durur şol duran ýolda. Bäş wagt namazyňy Oka her günde ahyr ýet ýoldaşyň iman diýdiler. Magtymguly Pyragy Eýýamy gördüm. Şükür Haka, biz hem bu ýola düşdük. Geçirdim, birniçe eýýamy gördüm, Magfyretniň derýasyna ulaşdyk. Aryflar sürerler, ýüzgämi gördüm. Hydyr seýran eder gudrat älemin. Musa okyr hakykatyň kelamyn. Ýedi gün almamyş Taňry salamyn. Kutbul-Aktab atly betnamy gördüm. Täze taban olan ömrüň çyragy. Gyş hazany degse, gögermez bagy. Göz eýläp garşyda birniçe saky. Her biri oýnadar ýüz jamy gördüm. Ýygladym, ýykyldym, tutdum elini. Tört peşwasy bilen Hezret Alyny, Sanjar han, Selim şa, ýedi welini, Bir säherde onki ymamy gördüm. Süleýmany gördüm, ýatyr eýwanda. Birniçe gaýyplar Jem olmuş anda, Gulzum derýasynda, düýpsüz ummanda, Aly hatam salan lejamy gördüm. Karun bu dünýäni aldy mal bilen, Iblis asy boldy, gelmez ýol bilen. Namangah şährinde batyr Zal bilen döw bilen jeň salan Rüstemi gördüm. Magtymguly perman boldy Alladan. Ýere inip geldi arşy agladan. Jebraýyl getirmiş ulug dergahdan Muhammede inen kelamy gördüm. Magtymguly Pyragy, Mar çykar. Eý, ýaranlar, ahyr zaman bolanda, Bäş kişi diýip, haraş atly mar çykar, Munda ýaman ýolda gezen gardaşlar, Magşar güni anna ýeri dar çykar. Baldandyr, süýtdendir, akan bulagy, Mü'minleriň gyraw bolar ulagy, Ýäjüç-mäjüt ýere düşer gulagy, Dostum, beýle nyşanaly har çykar. Dünýä bilen dinlerini bozanlar, Gybat sözläp, ýalan, günä düzenler, Nämähreme nazar salyp gezenler, Munda gözli bolsa, onda kör çykar. Kapyrlaryň daşlar iner serinden. Aly Hatam çykmaz jennet töründen. Waý ymmatym diýip turur ýerinden. Magşar güni Resul atly är çykar. Magtymguly, bu ýollardan çykmagyl, Düzülgen rawatdyr, diniň ýykmagyl, Üzülmez töhmedi boýna dakmagyl, Haka dogry gelen, belki, şir çykar. Magtymguly Pyragy, Ahyrzamana. Köňlüm aýdar, dostlar, eýläýin beýan. Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Dünýä üçin şerigatny taşlaban, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Mollalar ylmyna etmedi amal. Şerigat işine eýlemeý jedel, Pälimiz bozulyp, köpeldi kesel, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Müftüler mal alyp, rowaýat berer, Nähak pulny alar, hakny köýdürer, Pälleri bozulyp, pisat köpeler, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Reis bolan paýakiden pul alar. Bermese boýnuna gyl arkan salar, Günäler köpeler, şerigat galar, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Işanlary ryýa aýlar namazyn. Gaflatda ötürer gyş bile ýazyn, Ýalan sözläp, ilden alar nyýazyn, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Sopylar nebs üçin mele don geýip, Şübheli tagamny halal diýip iýip, Şeýtan pygle berlen keramat diýip, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Şyh bolanlar nezr üstünde uruşyp, Bir pul üçin zen perzendi sögüşip, Öwlüýä gapysynda mundaw boluşyp, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Hojalar fahr eder asly zatyny. Kyýam Ysametdin goýup adyny, Pylan kes hoja diýip hem öwladyny, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Kethuda bolanlar dogry sözlemez. Para alar, leýkin hakny gözlemez, Nähak güwä bolar, dawa düzlemez, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Baýlarda galmady haýry-sahawat, Dünýä diýip gezerler, bolmaý parahat, Garyplar baýlardan görmez kipaýat, Bilmenem, Ýakynmy ahyrzamana? Ogly hoşroý bolsa, ederlermiş şat. Göýäki döwleti bolandyr zyýat, Gün-günden jahanda köpeldi pisat, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana? Gyz juwanda ýokdur haýadan eser, Ýigitler gyz bile Oýnaýyp gezer, ýaman iş köpelgi, Gün-günden beter, bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Zamana işleri ýaman bolupdyr. Jahan içre pisat işler dolupdyr, Pälimiz gidiban, reňler solupdyr, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Baýlar zekat bermeý, bolupdyr süýthor, Il içinde köpelipdir husythor, Ömür ötüp, gaflata bolupmyz magrur, Bilmenem, ýakynmy ahyrzamana. Günäler köp bolup, egsildi sogap, Gorkar men, bu jahan bolmagoý harap, Kesp edip satarlar arag-u şerap.